Kıvanç. Hawa, onu tanımadık ýaly bolup dursun. Tanıdım Doğan. Yöne yank eden hareketin halamadım. Näme edipdirin men? Näme etdim diýen be? İkimizin en soňky edip görşenimize näçe ýyl geçdi? 17 ýyl boldy. Inni şunça ýyldan soň yank eden hareketin dogry diýip hasap edýärmi? Mene birek tanamy soň edaýdym. Sen öýlenen günüň biz birek hiç kim bolmaly. Daşar ýurda gidip bir öwrenip gelen gadyň şumy? Men sana nefsim agryar. Hem işe maňa çağa fereden ýal feredýärdin. Heni de mutlumansın. Senem ulanmansın. Hoğuydun baryan. Maşgalaňa bagt, agdy bir gardy ödýän. Sağ ol. Baltlymy sen? Howa bagtly. Howa bagtly. Gulýan maşgalaň. Çağajyklanma. Hudaýa şükür. Menden sorajak dälmi, baltlym men. Ola hakyky. Iň märkisi 4-5 ýyl mundan düýbünden başga aýdymlar dinleýärdik. Düýbünden başga artistler modudy. Eýem olaram ýok. Aýçak bolýan adam şu şowsuz günlüğün başynda durmaýşy ýaly, şöhra adam şol ýaly geçip gitdi. Ýöne esasy mesele şol saňa berilenje wagty, berilenje pursaty nähili ulanýanlygyna bagly diýen. Aýdymlar wagtyň geçmegi bilen dinlenmän biler, döwre gawat gelmän biler ýa gepleşikler hem şolar ýaly. Ýöne şol nähil adam bolupdy diýilende şo taýdaky özüň alyp barşyň ýatda galarmy diýen. Käbirleriňiz diýmeňiz ahmal mekanten videolarda has gowy görünmän tarapynda diýip. Hawa men gowy görünmän tarapynda. Iň esasyda şo taýdaky edilýän iş kimdir birme hakykatdan hem peýda berse, men taýyn ýan gurrundur çekmäne. Ýöne efirde has bir özüni bolgusuzrak alyp baryp gedem görünüp dowumly görünjek bolýanlar ba, şolaňam käbirini hakyky durmuşda görüňde iki aýagy titräp durlar. Şoň üçin sen öz kimligini esasy özüň bilseň bolýarmy diýen. Şu videoda görýän işleriňiz men bir üýt köşük gowy adamlyk maňlydan ok, berde menden hiç da çykan ok. Men maksadym şu dermanhanada şu harytlaryň barlygyny görkezmek. Ýöne nähil görkezýän, o sen özüňe bagly. Sen duran ýerinde aýdym geçip bilýän, ýa bolmasa sargyd eden adamlara eltip berip tanıştyryp, o görnüşini edip bilýän. Şonu adamlara hem düşnükli hem nähilem bolsa aňyrsyna gijek peýda ba. Men şeýle pikir edýän. Şoň üçin hemme zat niýetine bagly. Gollanýa dostlar, ýurt tarapyndan hem gollanýa. Hudaýjana şükür asuda parahat ýurdumyz wa ýöne şoň üçin her ýerimiz raýat hökmüni birek-biregi wagtyna gollap bilmesek, ana şonu mesele döreýär. Men aýtjak bolýan adam, sen üstünlükli wagtyň, işleň uğruna wagty hemmekşi dostsyň sen, gerekli ýerine de gollaýarlar, gerekmejek ýerine de kömege taýyn. Ýöne hakykatdan mätäç bolup bir ujup tutja burda soran wagtyňam ýakynlandyn, dost ýan adamlandyn. Ana şonu mesele döreýär, kıyın görýärler, çekilýärler desini. Aslynda bolyn kömek birek-biregi hakykatdan gerek wagtyna edilmelimi diýen. Ana şuňa men düşünemok. Men bu näme üçin aýdýan? Hudaýjana şükür dostlar, şu wagt günümden nalamok, iň bir gowunlyň birini ýaşaýan men. Ýöne men uşa 20 ýaşly oglan näle, men 40 ýaşymyň içinde men ağlanmam gördüm, ýitirbem gördüm, tapywam gördüm. Men geçdi bu zatlar başymdan, şoň üçin aýtdym. Iň esasy zat birek-birege gerekli wagtynda kömek etmek, ol gowsura başga bir ýerine barmagymyz şommaldyp iýliň kemini gözlemäkä özümiziň kimligimizi bilmelimi diýen. Şonda mesele. Şeýlerak dostlar, janyňyz sag bolsun, işleriň uğruna bolsun. Salam dostlar, şu gün siz üçin kiçijek vlog çekmekçi. Sebäbi täze kamera aldım men. Şunu barlap görüsüm gelýär, şu çaykany oturanyň sebäbim şoň üçin.
Şujagaç kamera sen nirik süýçden seni ýydarlap tapýar. Şonu barlap görürsüm gelýär. Gara şu gün oba barýas, obany görkezöýün, başardygymdan başgalar bilen tanış edeýin. Kim islese men bilen galyň. Nahada dostlar biz obada. Bu ýanymdaky men ini Muhammed. Bu 92-nji ýyl, men 89-njy ýyl. Neda Muhammedin oýnadysy. Köp bilýär, men nagyn suwlak edip tutuz getirýär. Meselem agam yaramok maşynyň bir arçmana gitjek diýip, gönü awada gidip bilýär. Bular bolsa biziň balajyklarymyz. İkimiz deň goşotoy edemiz, soň çağalarymyzyň hem ýaşy başly deňrä. Bu men oglum Raşidjan, soň gyýdym Melekjan, Muhammedin gyýdy Ayperi, hemem Mahmudjan ogly. Ýöne geňmüraýmeli men oglum Raşida Muhammedin häsiýetine meňdeýär, Mahmudjan men häsiýetime meňdeýär. Sebäbi Muhammed kiçika has, bozgograk, beträkdi. Men oglumam şular ýaly, guduz hiç ýyly saklap bolmaýan çağlan beri. Ýöne dostlar şu wagt Muhammedin ýanyna men videomu görüp otursa da biri şu men agam diýip aýtmaýaram, bir özi bilmese, şolar ýara häsiýeti bar. Şonu bir hili men agam zat diýmäni suwçukluk görýär. Ýöne 7-nji derejäme begenýär dostlar, çyny bilen begenýär. Her gedegem aýtýar maňa, gözüni ýaşlaban begenýär. Bu bolsa men owadaky trenajorny zalim diýseňem bolýar. Owada kam özüm şolary ýasaşdyrýardym men, meşgullanyn bolýardym. Yine de bir dağda edeyim, men ovada kam figuram has goğudy. Bir aysa da şähere gatnamaly, ýürüýte zala gatnamaly, ol birinji tema däl bolsa, iň esasy zatçynyň bilen şu dağda ýürek bilen ýapyşyp etmek gerek. Özüm ýasaýardym şuny, eger öwrenesiňiz gelse, turban alýaňyz, baklaşkan için sementden doldurýaňyz, doňdurýaňyz, o gapdan şeýtýaňyz götür bermeli. Soň agyryldasyň gelse, için çagylanyp olyp baklaşkalary dak bermeli. Bu bir iň aňsat men görnüşüm etjek gözün känlat balay. Ýöne dostlar seredin, şunu men 5 ýyllap götürüpdim we hiç tat bolmady. Inni bolen pytrap ýatyr. Zat eýesiz galsa, şunu ýaly bolýar eken hakykatdan hem ulanylmasa. Gara dostlar owa şeýlerek, bärik gelseň bir giden aladalaňa mitýä, gaýgyňam derdiňe mitýä sebäbi bär bir hili ören rahat, adamlaram başga, sada. Ýöne durmuş dogam etdi. Allahyň berenje wagty, berenje ýerine işlemeli, dogam etmeli, çağıjyklaň üçin, geljeň üçin. Şoň üçin esasy jan saglyk hemmäňiň işleriňiz urna bolsun, janyňyz sag bolsun. Ertir nesip bolsa, şol kinolar bilen dogam eder. Salam dostlar, şu gün siz üçin täze vlog çekmekçi, bir günüm paýlaşjak siz bilen. Näme iş edýänmin, näme edýänmin, kime gydykly bolsa men bilen galyň. İýerden altda turýan iseme yalan söylediğim bolar, sebäbi kägunlar has giýjä şeýle işleme bolýar. Şoň üçin başardygymdan turýan men. Ýöne nähile bolanyny sagat 9-dan giýjä galmajak bolýan, sebäbi 9-dan giýjä galsaň uje günortan bolýar. Günortan ama adamlar çörege çykýar, ýene diňjalýarlar bu kuşlagat, onsoň hemme işler öýlene galýar. Anhada studiýam, bir ýerlere gidip ýadam bok, men öýdäk otolan beri, sebäbi şul oňoýly men üçin. Bärde men bir aýyň içindäki etjek goýjak işlemiň belligini etýän, bu taýda gurrun berýän kontentlaryň belligini etýän, bu notebook informasiýa jöpleýän, görýän, we dogrudanam dostlar Maral Durduýewa bilen gepleşip ýazdym men. Basym nesip bolsa çykarmakçy, garaşyň. İlki bilen şuňky etmeli işleň belliklerini tiretişdirýän. Ýöne bärde bu dostgaň üstüne bolýan dostum azym suratkeş bulanmajak edipdir. Näme üçin? Sebäbi meniň surat galeriýasyna baramda, muňa bildirmän bellik etýän dostgasyna mekana gow surat çekip bermelik gaýdypdym-da. Bulam gelip maňa aýtman, azyma üns bermeli, azym bilen gepleşik etmeli, ýene şol atlardan doldurypdyr. Ýa dogrudanam dostlar, inha şu suraty azym çekip berdi maňa, ýöne gelişdirip nirden atjagym bilenmi? Bu bolsa sahnaň arkasy, üýtgeşik zat ýok, tapanja görünje de atlamdan alýan goýan özüm bereşdiren bolýan. Ýekete kymmat baga pul berip alanmadım, şu jagat maşin. Ýöne dostlar, arkamda iň görünmeýän hem şu jagat maşin. Bu zatlar gaty wajyp däl, esasy wajyp da çıradyr dostlar. Çıra ören ulu rol oýnaýar. Sebäbi siziň maksadyňyz bärde otowy bezemek däl, videodaky kartinkany gelişikli ýagdaýa getirmek. Şoňa dogry düşünün. Indi bolsa zala gitýäs, giýjä dagallyk adadyk sebäbi giýjirak turdumda derekli erteligim edip bilmedik. Şoň üçin Nutricon palýasda gitýär. Näme ýol mekan, näme çäň diýseňiz, suwuk görünüşinäki iýmit bolup gitýär. Uje köp adama bilýär eken, bilmeýän bolsaňyz, dala gatnap daýawlanjak diýseňiz, bir görnüşi bar, horlanjak diýseňiz, bir görnüşi bar, süýjü keseller üçin aýratyn görnüşi bar.
Menden maslahat dostlar, eger çağıjyklanyňyz iýilije bolsa, içirim şuny, derrew uçup daýaglanyp gider, derrew öz etine ganyna geler. Anhada zala geldik. Bu Allah berdi, men trenerim. Näme üçin trenerli işleýän diýseňiz, käbir adam ýeki işlemän halaýa, men bolsa biri bile bili işlesem has gowrak işleýän. Soň Anton Soprano geldi, tugulamy bulam galman gatnaýa, bili işläp başladyk. Täze dala gatnap başlajak, ogranlara, gyýlara ýönelim gelýär. Hökman, karjo edindir, organizmyňyzy aýjygan bolsa gyzyşdyryň. Gele gelmäne agyr agrama başlasaňyz, ömür boýy ýydarylajak tramal bilýänsiňiz. Gören ýalňyşlyk şol. Şoň üçin ýaltanman, gyzyşyň adyjak. Şeýlelikde de dynýas bärini bu taýda da Soprano herrat diýip görýär, sen gulawny bulaşdyrjak, ýyle bile menim arkaýyn bol, sen ketin işleno, men üstünden ses berýän. Indi bolsa işe geldim men. Köpüňizde bilýänsiňiz, bärde biziň hal dükanymyz bar. Şu günem odan bir jaýyň tutuş hallaryny biz ýazdyk. Näme üçin gelýänmen? Müşteri tapşyrmaka gözden geçirýär. Gelişikli bolmaly, her bir kesilen ýerler dogry arasa dokollumy, sebäbi az pul tölenoklar şoňa, onsoň ýekeje ýeri ýalňyş kesilse, biwirk bolup durýar. Şoň üçin hökmany suratda barlap çykmaly bolýar. Soňra ýene kino kontent ýazgylar başlaýar. Şu taýda bir temaň üstüne durup geçesim gelýär. Men şu kino gurrun berýän kontentimden üýtgeşip pul gazanamy. Kazanyp bilerdim. Köp gaýş edýänler amma mekan 5 sekundçuk goşup geçäýär bir mahabat diýip. Etmek kynal ol, ýöne şol degerlikli mahabat diýip göremi. Goşup ertek güne müştere inhaten video 300 000 prosmotr aldy diýip bolýar. Ýöne hakykata seredeliň, ol video o mahabat üçin toçna görüleni. Men näme gurrun beren bolsam şoň üçin görüldi. Ol mahabaty üns berenliklere melli däl. Şoň üçin şunu halal göremok men. Mahabat bolanno şol harit barada aýdylmaly, şoň üstüne durup geçilmeli, şol video şoňa bagyşlanmaly. Bu men pikirim. Şeýlelikde bir aktyor barada ýadyk etdim men, soňra dost oglan geldi, bugün aşam bir ýerde çaýlaşmaly etdik. Bu dost oglanyň ýüzüni görseňiz tanarsyňyz häzir. Awa kakajan kaviço. Mado gittik, çay içtik, onsoň azym geldi, mät geldi. Menem notebook'umda gepleşiklenme işlep başlayan montajy, bularam öçür kompýuteryňy şu taýda bir arkaýyn oturol dip öçürtdiler. Onsoň çay içtik, çörek ýedik, şeýlelikde de dagadyk. Bärde de mät bilen surata düşýärler fanatlary. Menem şu adam dostum bolsa, mümkin ýaly fanat şu adamyň, men üçin şu adam üýtgeşik bir talant. Soňra ýene öýe gelýän, ýene erterki günlere planlary ýazmaly, ýazyk etmeli, post etmeli. Şu wagt näme işletýärmeni bilýänizmi? Bir döwürler şu pikirler, şu etsem-pessemler gara teňňäde geçmedik bagtlary bar da dostlar. Hiç hili geçen okdy. Şimdi şu adam dinlenýär, gollanýar, onsoň etjek bolýan. Iň esas sawolsunam siz aýdasym gelýär. Sebäbi siz görmedik bolsaňyz şu artistler birem gollamaýardy meni. Şu adamlar şu mahabatlan birem gelmeýärdi. Keni siz görýän wagtyňyz, gollaýan wagtyňyz şu işler bar. Şoň üçin minnetdardyryň, sag bolun, taňyr ýalkasyn, hemmäňiň işleriňizde üstünlük, janyňyz sag bolsun. Dostlar, salamu aleykum. Bir hepde bäri artistlaň, kinolaň gurrun etmedik, video goýmadym. Bagyşlarsaňyz, sebäbi oba gitdim, agdaşlar etdik, agdaşlarlara gatnaşdyk. İşler ýüze çykdy. Ýöne erteden başlap videolar geler nesip bolsa. Ve düýnüňün bir video goýupdym men TikTok'a klip görnüşinde, jahan magşyň aýdymyna. Onu ören go kabul edipsiňiz, sag bolun, men garaşanymdan nagynam go kabul edipsiňiz. Men özüm o derece göwnüm ýetenok oňa. Ýöne näme diýilýär? Baryňdan bazar eylemek diýilýär. Düşürdik, ýazdyk. Art Studio Döwletçan sag bol, taňyr ýalkasyny gollanyňy düşürip bereniňi Selvi Babylywa şu taýdaky Zenan rollaky sag bolun, düşdi, razy boldy. Kimiň ideýasy, kim ýazdy diýip sorapsyňyz, men pikirim bul, özüm ýazdym, şu rollary paýlanam özüm. Şu taýda bir aýdasym gelen zat ba, şu jahanyň aýdymyny dinlämde tüýs ýerine oturarmyka diýdimde. Düşündüňizmi, düşünmediňizmi, men şu temany gozgap geçesim geldi. Ýaşlykda oglan bilen gyýyl halaşýa, ýöne biri ören ýeňil garaýar şoňa. Durmuş guramak sen başga biri bilen durmuş gurýan, olan başga biri bilen. Ýöne bir näçe ýyl geçenden soň käbirimi düşünemiz o. Uje biriniň aýaly bolsa, ýa biriniň ýoldaşy bolsa da barýasy arkaýyn öňkýal elleşip salamlaşjak bolýar, ýa bolmasa men ýürüýt etdim şoň eňini tutýan rotaýy has düşünipli bolsun diýip.
şolar ýaly öň halaşdym diýip gerek däl hereketler etýärse, şoň näde dogrudygyny aýtjak bolýan. Şo taýda bir dialog bardyr. Sen toý tutan günüň eýýän biz birek hiç kim bolup galyp. Sen öýlenen günüň biz birek hiç kim bolup galyp. Sen hiç kim bolup galýanda, ýa-da köpçülükde zatda oglanlarla toýda oturýarsyň, içinden birin çykýada, o taýda tans etip gören geliniň birine ýa birine, "Ey şoň bilen men döwrüne söýüşipdim da, halaşdym da." Gerekmi şo gurrun? Belki sen şo maşgalasyny da gadyp bilersiň. Aýtmak gerekmi şo taýda? Ýa sen şo derece anamyň barmy? Sen hem geliniň bilen halaşdym diýip biri gelse, gowmuş ol. Salam berip bilersiň, salamlaşyp bilersiň ýöne ýanky artyk maç gurrunlar ýa-da elleşmek ýa bir ýerden tutuşmak ol uje düýbünden türkmençiligi geçen. Şoň üçin düşünýänsiň diýip pikir edýän, siz nähili garaýaňy, janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun.